بسم الله الرحمن الرحيم. خدای تبارک و تعالی قرآن کریم دایتی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و عرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم اول مره. Ya Resulallah deyiptir Huday Teala Kur'an-ı Kerim'de ve uridu ala rabbika saffa, kıyamette sep bolup adamlar mağa karşı itiklep getirecekler deyiptir. Laqad ji'tumuna oham men şetada aydarın laqad ji'tumuna gelleniz misal kema halaqnakum awwala marra, deslap yeke dünya gelişiniz yalak yeke mağa geladığın mı gelecekdiniz deyiptir Huday Teala. Uridu deydiği özün barcakka İza karşın özün çekecek emma sırtından ferişteler itiklep Huday Teala'nın yanına eltecek. Şu ayet-i kerimen bir olağan dersi olansın şu ayakta tetbiqi var inşallah bir kısaca dersini aleyli. Ey Müslüman doğan, Huday Teala ne deydi? Kıyamatta siz yeke gelecek hemçinani ki dünya gelişiniz yal deydi. Dünya gelende Huday Teala arası dünya getirdi seni. Öz arasalın sakladın 7 yıl, 6 yıl, 8 yıl bilen teklemiz 10 yıl eselliğimde öz şerafetimizi, öz dünya gelemizi, fitreti İslami, arasaçılığımızı sakladık. Ondan çürüyüm, keyipçilikte yaşadık. 10 yıl evvel necire geçeni bilmeyiz hiç sayısıyımız. Kudak vaktin bolya, günahkarçılığa barmadık muğan bolya, yürün arası olyan muğası, omurunda inki qavu muğası. Beter öz şerafetin saklansan, beter arasaçılığını saklarsan hem basım geçiptir. Huday Teala ne diye? Ey bendelem deyiptir, siz bana tek sasaşaktırsanız, hemçenani ki tek dünya gelişiniz yalak, pes dünya gelinizde arasa oldunuz değil mi? Bir müddet teşellimde öz şerafetiniz arasaçılığını sakladınız deyiptir, 7 yıl, 8 yıl. Şu arasaçılığını saklan bolsaydınız, peygamber olardınız. Şu arasaçılığınız bilen Omruňyza imtidat berin, dünýeden geçeňizde de şu arasaçylyk bilen bolun dipdir. Näme dip awunja olarlar, hiç kim ýokş görmeýär. Ennamaňa dörtüpdi, ey maşyňa eziýet berýär, üsüňe çykypdy. Emma hiç kim çağa eziýet beres gelýän nädir? Näme dip çağı defesinden tedawanyna çellim günahkarçylyk ýok. Nämeden şi Müslümandan kineli bolýar, günahkarçylyk bolansaňdyr ha. Ondan çym ewliýalar aýtýar, çağda 6 däne ahlak we peýgamberlaryň ahlaky. Eger şu ahlaky her çağa saklap bilen bolsaýdylar, peýgamberler bilen kıyamatda oturjak dipdir. Deslapysy meriz bolýanlarlar çağala, emma şekaýet etýän nädirler dipdir. 1. Ikilenjisi, kineler ýokdur dipdir. Worşup oturanlar bir saat soňra gülüşip oýnap berenler dipdir. 2. Üçülenjisi, sahydylar, azadyk kep bilen, azadyk süýji kep bilen elinden alyp oturup bermeliler dipdir. Sahydylar, sahavetmendirler. 4-üncüsi tevekküllürler. Biter tevekküle gawydyr. Ina tasy nesip bolsa ikinin ataňgalarına bir zat eberen, ya falan akşam bir zat eberen, ya erti bazara ketip bir zat eberen, ýani eýýem şu taýda ina tasyna tevekkül etdi. Tevekkül salim, gawy tevekkül bar. 5-üncüsi özü doğrusyny aýdaýa gören zadynyň. 6-üncüsi azadyk tehdit bilen, azadyk bir ciddi keplemek bilen ağlaýa dipdir çağalar. Azadyk kıssamaklyk bilen ağlaýa. Peýgamberler da azadyk Hudaý Taala kıyamatdan gorkup tehdit edenne ýaşlar durmaýanmyşdyk. Biz hemmemiz şu ahlakla barmyşdyk. Emma nämeden üçin şu ahlakla kesilmelidir hiç mi o? Tevekkülümüz saf bolsun, sahavetimiz saf bolsun ve Allah Teala'dan korkmaklığımız da saf bolsun. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.